Seretme diýseňem nazlo seretýän miwe. Kim? Haýsy? Kim diý? Zebra diýipdi ýok. Paşti garaly. Agzynda suw ýok, agzynda suw bar ýaly edip bilýär. Zooparkda samsyk zebra näme diýerler? Şu kaýfaryk zebra gören bilýär. Jogaby eşitmän otursaň bolýarmy? Zooparkda samsyk zebra näme diýilýär? Marfymy şo? Barybir biljek bolýar. Zooparkda samsyk zebra näme diýerler? Kaputda akylly bolma şansy bar ýaly. Bir birnäçe sapak geçiripdir-de bara wyguliwal uroki diýip gelmedik ýaly. Näme diýilýär? Ala samsyk. Men tak gülüp otyrdym bu wapşe erbet onda. Ala samsyk. Öňem bäş sany ogul bar maşgalada ýene ekiz oglanjyklar dünýä inýä we olaryň atlaryna näme at dakdylar? Bollet bes etme. Altybazar. Iň uly burunly adam kim? Kim? Gar adam. Aklyňyza burunly oglanlar gelmesin.